Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabadda 3 hastahana COVID-19 alamatly hastalary kabul etmek üçin karantinde galýar. Olar Türkmenabadyň şäher hastahanasy welaýat köpügürlü hastahanasynyň bir bölümi we ýokonsy keselleri hastahanasydyr. Karantin zonalaryny işleýän medisini işgärler öz hasabyna goşmaça çykdyjy etmeli bolýarlar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä hastahanalar näsaglary gezekleşip kabul edýär. Meselem şäher hastahanasy bolsa köpügürlü hastahana näsaglary kabul edýär. Ol bolsa ýokonsy keselleri hastahanasy kabul edýär diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda ähli karantin zonalaryny işleýän medisini işgärler öz hasabyna çykdyjy edip karantinni işlän döwrüne şahsy gigiyena haritlaryny öz hasabyna satyn alýarlar. Hökümet tarapyndan kömek ýok diýip habarçynyň söhbetdeşi aýtdy. Onun sözlerine göre medisini işgärler 14 günlük karantin iş günlerinin dowamyna 400 mana dogry çykdy diýerler. Bu çykdyjylar günnelik 3 wagtyna naharlanmagy, sabun, şampun, diş pastasy ýaly şahsy gigiyena haritlaryny satyn almagy öz üçin alýar. Hajathana kagyzyny hem ýanyň bilen alyp barmaly diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň 25-nji sentýabrda geçirilen soňky mejlisine prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda ýeti ýokonsy kesele garşy görüşýän saglyk goruş işgärleriniň aýlyklaryna goşmaça hak tölemek barada buýruga gol çekdi. Ýöne heni tölenen pul ýok diýip bir lukman atlandyrylmalyk şertine Azatlygyň habarçysyna maglumat berdi. Ol diýişli medisini işgärlerine goşmaça hak tölenen halatynda da olaryň şu wagda çenneden goşmaça çykdyjylarynyň özüniň dorunmajokdugyny çaklady. 15-nji dekabrda Lewabyň welaýat köpügürlü hastahanasy karantin üçin ýapylan birinci topar medisini işgärleri öz hasabyna goşmaça çykdyjy edip ödeyjek naharlar üçin pul toplanyşyp karantine giripdirler diýip beýle kibir Lewaply gurrun berdi. Galberse de habarçy karantine alynan hastahanalarda aýlyk haklaryň aşaklandygyny habar berdi. Sebäbi olar döwlete girdeji berip bilen ok biziň aýlygymyz girdeje baglydy. Näçe döwlete pul tapşyrsak şonço da aýlyk haky gowçuk gardy diýip bir lukman atlandyrylmalyk şertine gurrun berdi. Türkmenistana kabul edilen saglyk maksatnamasynyň çägine saglyk edaralary hojalyk hasaplaşygyna geçirilipdi. Bu aralykda Türkmenistan koronawirusa garşy Russiýada öndürilýän Sputnik V sanjymyny satyn almagy istek bildirýär. Bu barada Russiýanyň Saglyk saklaýyş ministrliginiň resmi web-saýty 25-nji dekabrda habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Berdiňýaz Mätiýewiň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti Russiýanyň Saglyk ministrligine ýokary derejeli Rus saglyk resmiýetleri bilen duşuşdy. Türkmen tarapy Rus vaksinasyny satyn almagy gyzyklanma bildirdi diýip neşir ýazýar. Türkmenistan öz çägine şu wagda içinde resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 hadisesi barada habar bermedi. 25-nji dekabrda geçiren hökümet maslahatyna prezident Berdimuhammedow ýurdun çäklerine täze koronavirus ýokonjunyň getirilmegine ýol bermeli üçin öz wagtyny ähli zerur çärelerin görülendigini ýene bir gezek gaýtalady. Şeýle prezident koronavirusa garşy görüşde bu ýön köküniň netijeli derman bolmak ähtimallygyny öňe sürdi. Dünýäde pandemiýa bilen bagly bolan howsalary hem ýagynda dowam edýär. Şoňra ähli ýurtlaryň arymda hem bu howply ýokonja garşy netijeli hem teristleri görülip hem köp sanly baglary geçirýärler. Şu meselede bu ýön kökü şol teristlerin biri bolup bilerdi. Bu ýön kökü ulmy we halk lukmançylygyna işde döreýän keselleri üskülewik böwrek ýokarky dem alyş ýollarynyň hemde onykwarmak içegäniň kesellerini bejermekde ir wagtlardan bäri dermanlyk terişde hökmüne ulanyp gelinýär diýip prezident aýtdy. Mundan ozal Berdimuhammedow koronawirusa garşy ýüderlik tütetmek teklifini öňe süripdi. Prezidentiň öňe sürýän halk tebipçilik emleriniň täze koronawirusa garşy täsirlidigi ýa-da däldigi barada ilmi subutnama ýok.